kimi diňläp halipalan islendik birini diňläp şulaydymçy şu halipaýal bolaýsadım diýip arzu edýän. Bilen her bir öýde ýaşlykdan bir dinleýän bagşy bolýar. Sen kitsizek çağa bolanýana bir enaňa taň köplenç öýde goý berilip bolan aýdymlar bolýar. Sonýalyk bolşýaly bizde de şu madama hökman çarekim Nuriyaq Tokka sabartyk. Şolar dinleýärdiler. Şolar madama biziň öýümizde ýanglanýar durardy. Eder olaydymlardan aýtmasaňam ýöne şolar seňe ýan çağalykdan nemäňde durdy. Onun eýleki bir başda halaýan, aýdymlaryň öwrenip başlaýan çarekim dinleýärdim dogrusu. Lälem. Onun ana we zatdan ferestim. Onun dasary ýurdaýdymlaryna Azerbaýjan we adam aýtpasyň. Bir onem şu Yusuf Ataýew diýip bir nemen hakyky şu ýolly halipam diýip bolýan. Yusuf Ataýew merhum halipam. Şol adam gelen pensiýele. Zeytir 10 milyonym şu ýollardan geçýärdi. Onun bahyly atabaýry uşa. Qylykly ýollar gelýärdi. Zeytip adam özüni tapýar da.